Salam, hormatly vatandaşlar. Sapar ağa, salam aleyküm. Ha, salam aydın. İyileşler, salamu aleyküm. Buyur aydın. Şuna sen Sapar hizmetin bilen. ağa, ağa bugün kemine de yok. Alıp Oh, barıcı men. Indi Sapar ağa bugün näme hakynda gurrun edeldiydik. Yankı Gurucu Hökümedin kanalında kemine bilen gurrun edipdik. Çoğun üstüne yetirmek için iş dünyası ne hili olmalı? E, Yine Täze Türkmenistan'da gözüne getiren iş dünyamız ve açık bazar. Söz atlar hakkında gurrun etsek. Käbir soraulary berjek men. Ondan sonra yine şu cehalet diyen bir problemimiz vardı. Ullakan bir problema. Onu çözmek hem ansat değil de in bir näme yeki problemalar. bilinken değil şu regionun demesi problemasın. Ava biz del daşta öğrenimiz emedil şoň ýaly. Indi iş dünyasında Sapara bizi Täze Türkmenistanyň ýanky modeline göz öňüne tutanda öňe aýdyp geçipdim şu islendik bir iş yeri. İş yeri olanda ol ýanky mescitlerden başlap önüm öndüren, hizmet öndüren firmalara çeline hem mesela iş dünyasının içine giriyor da. İş dünyası değil ya da. Indi şu gün kuvunda näme var? Bizde şu gün kuvunda Türkmenistan'da iş dünyası bar diye aydıp biliriz mi? Yani açık bazar ya da bazarın kanunları ile işleyen bir dünya var mı? Boldu mu şu Türkmenistan'da? Kıyız kaça şonu aydık geçeli. Hazırki yağdayın son teze sisteme geçerse deneştirip bilir yağlı. Deme aydın iş dünyası yani dünya yapık vartım bolýandyr. Yani adamlar insan çöreği ýemeli. Onun şu iş dünyasının adamsy daşadan koysalar bir iş edýär. Yani burada toýlap tapýar. Eme diye. Şol ýalak bir tebii yani genetik şo kısmın şol ýalak häsiýeti var diýip aýdyn. O nemeler bolmagy mümkin. Ses gelýär ya neme çawya ya daşarda da apşikeler açık bolýan. Yok. Yok sesiniz o geliyor Ya arasa. bolýar şu ýağış bu gündürde ýağış ýağýar. Şoda gelýär kendiýende. O iş dünyasy bolup bilýär ýöne iş yani yetmesi kıyın. Onun akıl şolar ýalak risk bar ýerlerden daşlaşýandyr. Pul bilen yani baýlyk bilen akıl düzgün yani oýunyň düzgünü ýok ýerde kän ýeglen bilýänlerdir, gaçmalydyr, gitmelidir. Sebäbi iş edýän adamlar hemmejetiniň ada känne beýleki normal nemeleriň üstünde biraz pikir etme ukyplary bolýandyr. Analiz etme ukyplary bolýandyr. Şoň üçin iş adamlary bolýandyrlar. Olaram şu ýanky oýunyň düzgünü bolmasa, kanun bolmasa, soňuň näme bilen oturjak bolýandy. Galapyn bilýändirler, ýöne nalaç gidip bilýänlerdirler ýöne mümkinçilikde, birinji mümkinçilikde terk edýändirler. O ne şol hemem akıl şeyledir. Yani şol atlan şolar ýalak ýagdaýy bar. Sapara yine bir nämeni görýände men şu bizim regionda esasanam bir hili ne edip döredilipdir şol düşünce baýlara garşy negativni düşünce var. Yankı baýlyk diýse şonu erwet zat alıp göz öňüne getirýärler. Bir adam baýasa şol erwet adam diýerler de. Yankı halkyň hakyndan baýady diýerler. Şol bir wagtyň özünde de näme diýerler? Ine geçenki näme de yazdylar. Çıkışymyzda kommentaryalarda geçti. Bir näçe adam ýazyp geçdi onu. Etiň bahasy gaty gymmatdygyny ýazýarlar Türkmenistanda. Ýani aýlyk bilen seredende et gymmat diýerler. Ýöne şol bir wagtyň özünde de baýlara garşy nämesi var. Ýöne esasanam eger et arzan etjek bolsaň diýmek içinde şonu öndürýän döremel öndürýän adam öndürýän firmalar. Olaram isteseň islemeseň bir öndürüp iş eden soň ýanky firmaň ullugyna görä bazardaky paýynyň ululugyna görä şolun baýlyk toplaýar. Eger biz baýlara garşy bolýan bolsak, onda etiň bahasynyň hatda etiň barlygyna şükür etmeli kädi pikir edýän sebäbi öndürjek garşy biz. Şol düşünce ne edip döredi ya da nereden geldi? Aslında Ben onu aýdyp bereyim.
tersine olmalı değil mi? Bir adam bayap bilyen olsa, bayamak demek vatandaşlar men bazar iktisadiyet ya da açık bazarı göz önünde tutulayken ol minister olup bayap bolyan değildir. Yani adam bayayan olsa sen şol adama hormat koymalı. Şondan sapak almalı. Ne edip öğrenmeli şon eden işlerini. Şon ýalyr aýna şu bizdäki şol düşünje nerden geldi? Baýlara garşy bir hil. Hatta bir baý adamy türmäge Neme bassalar begen. şu düşünceň nerden gelenini ýanky neme Bulgakov tip bir ortaňur ýazgysy bar, beýik ýazgy. O şoňur nemesi vardır, eseri vardır. Kino olup çıkandır. O Sabahçı Serçe diýilýär. Ana şu kinonu gören soň nerden gelýänini aýdýada. Özüm gaty gowy aýdýar. Şu kinonu mutlaka görün, bir yerden tapsak şu nemeň aşagyna tilkatyny ýazar. Yankı Bahadır iqtisadiyeti var adı birazcık aydanil kulak. Yankı Bahadır iqtisadiyeti diýilende sen dünýäň iqtisadiýetynyň islemeten bir parçasy bolmaly bolýanda. Onuň bahalar sen ne bir zat öňürjek bolsaň, yani teknik bolýan şeýlen. O teknikler sende çıkan o. Avrupa'nın bir yerlerinde çıkıyor, Amerika'nın bir yerlerinde çıkıyor, Kıtay'ın bir yerlerinde çıkıyor. Şu tayının bakatını ver valyağı zaten. O, şoň bilen bir işleyen, Avrupa'da da bir şoloriyalak teknika bilen işlep da. Hom öndürýäni, yani et. O, sen etin bilen on eti, sen ondan ardan öndürüp bilmersin. Ardan olsun, batmalı olsun. Yekemen yani düşünür yalak misal getirýände başka zatda hem zatda şonda alaktır. O sen ana dünýede etin bahasy näçe bolsa sen orientirin ýa nemäň şo bolmaly. Yani buğdaýyň şonda alak bolmaly. Yani beýleki ýağın beýlek näme önümleri önýän bolsa o dünýede bazar nemesi nähilek bolsa şoňa görä käbir sana neme yeňillikler bolup bilýän tebigi şertler bolýar ýa-da ýanky ardandyrak iş güýji bolup bilýär. Oňa täsir edýän faktorlar bolup biler. Ýöne ýanky 3 4 5 diýilen ýalak neme bolmaga mümkinçiligi ýokdur. Bazar iqtisadiýetyny geçende neme şonu alakdyr. Agramlylar. Onuň nädip mut bolsun ýa ardan bolsun. Öndürüp bilmeden. Ol bir mesele nerden gelýäni ýanky baý ýigrençi neme görünýänni, ýigrenç bilen teredilýänni o Sowet nemesiniň ideologiýasy şu. Işçi sınıfı Рабочий Христианский partiýa diýär, kommunistik partiýanyň düýbi şodur. O baýlaň elinden almaly, halka paýlat bermeli tiýatratdan başlap Sowet nemesi, gurulan nemesi düýü şoňda tuturly. O deme ýigrenç bilen nemedildi de, 40 tordulara. Yani çala ayağı alan daýganlar bar, kulak diýip bolary ýok etdiler. Yani klasy neme bizim şu proletariatın nemeleri iyiydi, soňu o düýüp oturdular. 78 kuşak 70 ýylla yetişýär. Näme bar da Sowet dawaý şondandyr. O sen baý bolsaň sen bermeli. Olar Bulgakov şunu gaty gowet düşündürýär, men onça demedip bilmeýän täbi. Olar ýalak nemem ýok men okuýum. Şonu seredin, şonu ne sessiz gaty gowet düşündürýär. O Sapara kinoň ady Sabahçı Serçe diýdiniz, doğru mu? O. Ne biz Şarikovlar, şu Şarikov eti adam diýerler de. Ýürüň operat edip. Şarikov familyasy, Şarikov. Ne biz şu ýetişen Savok diýilýär de aslında neme 90% Şarikovlardyr. Onu görünüp durandyr adamlaryň nemesinde, ýa gepinde sözünde de hemme adında çykyp durandyr. Yani biraz sine edip bilýän bolsaň Şarikowyň ýeti gelip durandyr.
Gatı köp adamda. Oo. Büyümüş şo taýdan ele. Buyur Aydın. Näme var da sapara ol ine yankı öndürücünün ya da önümün çıktıcısını azaltmak diýilen bir näme var. Onu näde edilýär? Mysal üçin yankı ýene-men esirden aýdaýyn. Esir döwründe önümçilik kimin elinde? Diňe şol döwletiň elinde ya da kompartiýaň elinde, dogrymy? Bir adamyň elinde. Ya da bir Oo. adam diýmeýin men ona, bir Döwletiň sany elinde. guramanyň elinde. Özem hawa. Özem ähli önümçilik şoň ýaly bolan ýagdaýynda berde şu zat var. Adam Smith ýalňyşmasam näçe 18-nji asyrda nämäni gurrun berýär-de bazar ykdysadyetini. Yani Adam Smith'in teoriýasynda näme diýär? Önümçiliğin çıktıcısını düşürmek için diye, misal için ruçka yasayan olsan, şonu bir adam eden ýagdaýynda ruçkanın bahası diye 10 gat, 20 gat gymmat bolýar diye. Şoň üçin ruçkan gapagyny biri öndürýär, içiniň şirnäýini başga biri öndürýär. Yo, razdelение труда diýilýär Ýerden gelen önümçilikler hawa şol zat edilmese diye ol ykdysady sistemanyň şol zat eger bir yere birleşse diye ykdysady sistemanyň soňunyň başlamajydyr diýip ýani bunu bir sözlen bilen düşündirýän ol gaty uly düşündirýär o düşünjäni. Indi şo önümçiliğin bahasyny düşürýär şol bir wagtyň özünde. Ýene bir ikinji nämesi sapara we yankı işçi paylanan wagty iş orunlary döreýändir we wagt meselesinden hem tiz edilýär-de yankı ösüş, ykdysady ösüş tiz bolýar. Yo. Bir adam etse belki bir ruçkanı bir ayda yasaýa ýöne paylaşyp edenler üçin bir ruçka sekundda bir ruçka çıkarıp bilýärler-de. Ine o tapawdy, ikisiniň tapawdy. Indi näme sapara ine täze Türkmenistanda biz näme diýäsem, mysal üçin geçen çağlar bagly näli işlemeli we balnitsalar näli işlemeli şolar hakynda gurrun etdik. Mysal üçin şu gün ýene çağlar bagynyň üstüne düşýän ýük Türkmenistanda ýa-da okuw jaýy bolsun tapawdy ýok. Hemme zadyna şo taýyň ýanky müdiri jogap berýär. İçiniň arasaçylygyna çeline. Ýene ýanky hasaba gelýär. Ine biz hem täze sistemada hödürleýän sistemamyzda näme diýäs? Çağlar bagynyň işi ýanky çağany ýetişdirmek. Ol içinde bagy, arasaçylygy, nahary, beýleki belki o swiyaz meseleleri bolup biler, ondan soň goraw bolup biler. O zatlary beýleki hususy firmalar etsin diýäs. Yo, dogry. Soňam ikinji bir beren nämämiz hem ýanky çağlar bagynyň maksady ýani ykdysadyete çağlar bagyny baglamasaň işledip bolarmy şonu? Men aýtgan saparaga şo çağlar bagam pul gazanmak üçin işlemeli. Yani maksady şo bolmaly. Sebäbi öz-özüni dolandyryp bilmeli. Ýeke o däl hemme zat ilm ne iň uly bilinç ilmdir. Men ine size bir yani misal bilen düşündirjek bolaýyn. Düşündirip bilsem bu da gaýta kynam bolýar. Ine Fergana Dalinatna bilýän, Fergana demeligi. Şo taýdan ýani Pakistan bilen Hindistanyň garatyny ýa-da tergedindäki Kaşmir nemesine çenli giden Merkezi Aziýa nemese. Şo taýda ýeriň aşagyna 20 trilyondan kän tespit edilen baýlyk gatyrda ýeriň aşagyna. Onu işlenen soň üstüne gatma değer nemedip akly dady üstüne minip ol 4-e 5-e gatlap bilýär-de. Şo taýy bir cennet ýalak yer bolmaly. Ne o wansana geleli. O wansan hakykatdan ýani dili medeniýeti bilen häsiýetleri bilen onuň tebigaty bilen yerleşen yeri bilen Aziýaň Şwýtariýasy bolmaly ýurtda. Cennetdir. Cennet bolmaly ýurt. Ýöne adam ýaşar ýalak däl. Demeti
sebebi cehalettir. Yani aviye yurtluğum hem mecesin kuşonalaktır. Yani demeden başlap yani şoför Anadalinesinden başlap Kaşmir'e çenli yağda mengdeşirektir. Ne onu dinin üstüne öneme diyorlar da talipler ne misal için yani tede ortaya çıkan demede vaka talipler bizim dinimizin yani medeniyetimizin ürünü değildir. Produktu değildir. Talipler yani Pentagon'un ya CIA'nin ya da KGB'nin laboratuvarlarında yetiştirilen demeyen üründür. Öldür bilenlerdirler olup cehalet demesidir. Şimdi Türkiye'nin bu tarafına geçtiğinde bir de geçelim. Türkmenistan'ın edil Türkmenistan'ın bilim emeti sistemati çağlar bağından başlap demesin cenni. Taliplerin medresesinden büyük küçük değildir. Yani bunun sakkalı yoktur, karşısı vardır, demesi vardır. Yani bu da cahil yetiştiriyordu. Bu ne suutnaması 30 yılla bu topur cahil bir yeri uyuşurup yani yurdu idare ediyorlardı. Şunu halk kabul ediyor. O da görünüp durun hatta. Yani Berdimuhammed filan uğraş şey yok. Berdimuhammed sizindir. Sizin birliğinizdir. Bizdendir diyende. Benim düğün şolong içinden çıktı. Benim 20-30 yıl şu tayda yani şolong alak padisa varlığın olsa benim şolordan olma mümkündür. Yani Hudaya şükür. Bir taytı ve bilen taşınla. Onun şolorı seyreder alak yağdayım da. Cahildir. O da bir değildir, iki değildir Berdimuhammed. 5 milyondur. 95%'dir. Cahiller şu zatları düşünen bir adama yetirip bilmersin. O sebep diktatüranın yaşayan şu zatlardır. Olmadı ne cennet olmalı yerler doğruksa şu adamla gelip bilinetiliyor. Olmadı ne giden hükümet değil ya da bir adam değil. Müngürçe adam var. Son çok yarı bir yerik uyuşup içinde bir adam çıkmaz mı? Belli bolan oktu. Ya da son aşağında şunu yani yönünü kabul edip son aşağını işlet gören adam var. 4 milyon, 3 milyon, 2 milyon. Diyelim. Cehaletten bu da atlan hem mi? Şol fabrikan var. Mektebin yani üniversitet, adını üniversitet değil ya da. Cahil fabrikası. Ne olmasa ne Avrupa'da ne Asya'da seyredip görün de. Yani adam 12 yaşından 18-20 yaşında seni en verimli kabul etme, öğrenme, okuyunun en yukarı nemesi periyodda. Yani şu sayeden gimnaziden rahattan çıkan da hünerler vardır. Yani yukarı lisans nemen talep etmeyen hünerler şeyden pratendi şolar yani gimnaziyanın otorunlu ellerine vardı. Yani mekanizatöründen tut elektriğine çenli. Yani stollerine çenli. Yani böyle topar yıllar çok hüner. Öyle hem bakmalıya hem düğüplalıya hem bir oynavalıyalar da çağalır. Bizde üniversite çok hüner veren yok. Şunun yarısından veren yok. Fikir etme mümkünçülüklerini mahrum ediyorlar. Çağa doğunu geyni olup doğuyar. 98% şunu. Şunu da ayarlat biliyorlardı. Onu yaşayan yerler doğduğu çok yerlerdi. Ne o vansan nemedi. Yani talipler bizim dinimizin ya da şolong medeniyetinin ürünü ne? Hiçbir dinle
Yani cehalet yetiştirmeli diyen deme yoktu. Şu bağ orta görkösünler. İslendik dini. Olmadı bu dine hiç kim inanmaz. Şu din şey diyen olsa. Diyen o var. Ya da bir medeniyet, anırdan gelen medeniyet siz cahil olmalı deyip şunu vaat ediyen olsa görködük. Ya biz bilmiyoruz. Olmadı şunu şey diyen olsalar açık. O medeniyete hiç kim yanaşmadı. O dine de hiç kim yanaşmadı. Dine yoyluya ödem yani cahillet şey demedi yerlerde tokyalar için. Ha bolmadı şu talar cennet olmalı. Avrupa'da Şvitsarya bağ oldu. O vanslar şu Şvitsaryadan kendisi o olmalı. Hem de taraflı. Ne yaptım yani iklim nemesine yani klimatını tereddüt görün. Subtropik madır, günüm madır, suğum madır, dağım madır, arası hovadan madır. Hem de da bitiyendir. O yerin aşağım duruşunu bağlıktır. O dağların içinde dağ trilyonlap. Bir iki değil. Beşlap, üçlap. Ödüm in bir etkimi tallimelerden. İran'ım şunun alaktır. Özbekistan'ım şeyle olmalı. Tacikistan'ım şeyle olmalı. Türkmenistan'ım yani ön sanamıdır. Yani nemerek skrom demedimizde 12-13 milyardın üstünden geçti. Trilyonun üstünden geçti diye. Yani yerin aşağına yatan da atlar. İş dünyası şunu görüp bunu olup biliyor. Demek önümüzde cehalet var. O diktatör, bu diktatör oyuncaktur. Cahilliktir. Yani taliplere şimdi cahillik soruları düşünürüp bilden cennete vurulur. Yok ona düşündürmem bulmaya Safar Asya cahilde olur. Yankı üniversitede oturanlar misal için şoňaly sistemalarda üniversitede oturarlar. Beyleklerden has pes söylüyor. Yankı akıl derecesi has pes söylüyor. Tapa diyor ol elinde näme otayda hüner alsa alsın yöne pikir etme okuyup pes söylüyor da. Sen üniversitede otursalar pikir edýän men öwrendim diýip aslında öwrenmediler. Ýöne ona da sen öwrendin bilýän diýip goýberýärler. Soňra o İstendik zattan tutamaktın şonu bilýän diye de kabul etmeye son hiç zat. Näde etdiler ne şu zat edip bilýärler. Kabul ettirip bolmaýar şoňa adamlara. Üniversite tutup diplom alanlara. Aslında üniversitede oturanda näle oturulmaly? Üniversitede oturanda sen düşünmeli zadyň hiç zadı bilmeýänligini düşünüp üniversitede oturulýan O eken. in bolmanna. Bu yani bilim dünyasının içine giren zatın gark bolýan da hiç aňyrsy bersi görünen o. Yine şu yöne bizde üniversitede otururlar pikir ediyor. Ay men hemme zada öğrendim diye de şu 5 yılın içinde 5 yıl değil 500 yılda da öğrenip bilmeyen hemme zada. Yine kıyınçılığım şu tayda sonra bir yankı indi baylıklar var da gurrun edeli. Yine men neme gelecek Safara. Şu baylıklar indi trilyonlar baylık var. Yine nem için halk hiç ile şonun peydasını gören ok ya da hiç kim pikremeden ok şu zatları. Evet, o baylıkların heyesi devlet deyip düşünýärler. Yani haysam bolsa bir devlet. O devletin bar mı yok mu hiç kim bilen o. Yine şu tayda problema deyip pikir edýän. Eger şu baylıklara yankı baylara çıkan olsa şu günden şu regionlar yankı adamlar bayları bir kili baylara karşı gelmän, şu baylığın doğru zatlygyny düşünüp şu gün kıyalı değil de garaýşlary baylara doğru şekilde olan olsa şol regionda hem mesem halkam bu yaşardı. Yankı dünya tanalan baylaram bolardı. Yani şu ýagdaýa düşmezdi men pikrimçe. Şol ýene bir problem şol baýlyklar hem döwletiň elinde bolmaly. Deme ne Türkmenistan'ın nemesi kâti yadıma düşüyor onu gülküm tutuyor da. Ondan hem şu gülüyor diyeyim öyküleyenlerim var da. Ne Türkmenistan'ın birjesi var. Yani sen aydan atlı gözün önünde bolup durun da adamlar onu görün ok da. Yine şu birjanı
Hökmen yapaymadılar. Karar alından yapın. Şu tayda yani cevapkar işleyen adam olsa, şu birisi 95. yıldan bağ olsa, şonun ne şuna çendi, kim bağ olsa, ehli malda devlet el koymalıdır. O tayda yani iş adamlarını tağlamadan başka, yani devleti tağlamadan başka hiç halledilen nokta. Ödem çok nemesi, yani tüyşen bokurduğu alakı inçerden yerde. Ne ödem şimdi üniversitet var mı? Kısadı üniversitet var, institut var. Hı? Güzel, şu institut, şu tayda şunun alaklarının bol yanlarını gören nokta. Yani oku nemesinde. Yani kısadı institut olanı kısadı analiz etmeleri. O. On yani kısadı cevap veren zampretler vardır. Şu yeme dörenden başlap şuura çenli. Bağırsın basmalıdır. Cenayetin ingulsu iş dünyasını işleme diyalak ediyen rahat çol. Mekanizm. Ödem bunu uğurluğa karşı kuruyastik kuruyorlardı. Düşünüp bilen mi? Yani finansal patoğu ellerine almak için. Onun güçlüğüne hakikaten birinci adam bunu güçlü oluyor da. Yani bokulduk ten elinde de, musluk ten elinde. Ona da incikler dayanık da değerleriyorlar. Şunun bu yağdaylarına bir seyredip görün. Yaşayışlarını, çağalarını, durmuşlarını incikleri götürün o. Ediplerin dağıtlarım son için. Cahil. Ola adamları yani bir yere unitada uğurlatmıyorum. Yine bir şolları yalak bir davsıklattır ya yeni buradattır. Şolları yalak adamlardan bir devlet, yani hükümet kurulup 30 yıllar idare edip geliyorlar. Yine de entek düğü yani angırsı bay olan son yeme olan son bay üstünde duran yalak. Ay üstünde duru ama deyip olan okkolun. Bu işlep bolma da bu yağdaydı. Tapara indi yenen bir näme var. Soru var. Sorasam mı diyen birazcık çekiniyen bu sorudan. Doğru. Indi şu an yankı Türkmenistan'daki şol sistemanı yankı finansal patoğu eline geçirdi. Yine sonunda yine seyretsen hazır. Men görýän zadım diktatörün güýji aslında şu yani ayakları diýende aşağıdaky yankı iş edýän adamları, iş adamları olar onu isläp eden ok, ýöne alajy ýok. Adam iş etjek bolsa hökman suratda şu diktat yani sistem şoň ýaly. Sen iş etjek bolsaň hökman diktatör goramaly ýaly sistem urlupdyr. Şol iş adamları mysal üçin öz ara birleşip bir yankı örgütlenip bilmeýän şu taýda şoňa garşy sebäbi aslında düşünsen eger iş adamları tarapyndan şoňa dolu yankı podдержкасы kesilen ýagdaýynda ýary güýji gidýär diýip bilýän menen şoňa ýaly düşünýän sebäbi şu wagtda hökümetin köp işlerini iş adamlaryň üstülen edýär. Hatda ýene halka mut, şeker paýlaya, ýene paýlaya diýilýän wagtam iş adamlary edýär onu aslında. Ol eden o hökümetten işler çykan okşa ýagdaýda da. Ýa-da ýol gurulýar diýäs, onam bolar iş adamlarynyň üstüne. Ýani iş adam o taýda kazanç etmek ýalyk bir nämesem galmandyr da ýa. Diňe şoň nämesinde hyzmatynda bolýarlar da. Şol ýagdaýy Türkmenistanda mysal üçin iş adamlary sebäbi näçe ýanky şertler erwet bolsa da bir hakykat bar. Olam iş edip bilýän adamlar döräp bilýär islendik ýerde. Şol adamlar şoňa garşy bir örgütlenip bilmeýärmi? Örgütlenmeli yani yaşayacak buradalar indi etmeli başka nemeti yok. Yok bu dünya yanlış gelipdir. Bak Murat o dünya gitme nememiz badiyse onun başka meselede. Yaşayacak buradalar sağaları onun şolong malada ne diyen oldular. Yok ben ütködäýmel. Başkaça bolmaýar. Bolma mümkinçiligim yok da. O bir ýurdy yani doğduğu doğurup bilirler de. Bizim dememizdin Talibanlardan ütköşük hiçbir yerimiz yok. O Talibanlardan korkup diyor. Talibanlardan korkup.
yani sakkal olmanı bilen yani medreseye gitmeyen bilen cahil yetişmeyendir ötmen cahil üniversitet katı oğut geçtiriyor. Öyle gözlü kör edip yetiştiriyor. Ne olur ne gözlü kör denen görüp de onu gören nokta. Yani o hocalığını malk gör. Yok abi. Sonra şunu hemen soracaktım. Aydı sonra. Ova hocalığı, misal için ova hocalığın yine yankı şunkun hiç gili ova hocalığının nemesi yok. Yani yerin birjası değil yani ne mi değil yankı. Bazarı yok. Yer bazarı bizde yok. Indi yer bazarı demek men düşünýän ykdysadiyetinde saparaga ol bir ykdysadiyetin nämesidir yani bir bölegidir. Ykdysadiyetine sen şonu sokany atın, sen ykdysadiyetin ulolýarmy, kiçelýärmi? Näme üçin Türkmenistan yeri ykdysadiyeti sokanok özem duran zatda onu bir yerden getirmek gerekler. Ayağımızın aşağında duran zatı näme üçin ykdysadiyeti sokanoklar. Şoň bazaryny döredilen ok, yer bazary. Mülk bazı yankı adamlaryň mülkü vardır. Satsalar biri alsın ya da şonu arenda verilsin. Bu zatların hemmesi ykdysadiyet ve bu ykdysady güç şol bir wagtyň özünde. Ne şol institutlaryň jahil yetiştirýän fabrika diýäniň lüp sebäbi ne şol ýeke sen entek bärden gaýtdyň da. Yer waraday diýäňde. Yerin aşağından galyň çykarýan, ewsini çykarýarlar, puluny alýarlar. Onun bütün birdatlar gurýarlardan onun ykdysady abarotyň içine giren nokta. Oteller, jaýlar, yani ministerswalaryň binalary yani bu topar soňky 20 ýylda gurulan datlaň 90% ykdysady dolanşyň içinde däller. O yerden alıp o yani çykdyjy edip alýanda yerden bir öz çykan o adam devtem beýleki zatlar. O şoň pulu gelýär onu öldürýär-de. Ödüm daşary ýurtlary berip öldürýärler. Halkyňa da beren okda sen içindäki ýaşaýan halk şonu edýän bolsa, şondan gazanýan bolsa, ýene bu ne ýagşy. Onun ben Türkiýeden yani Fransiýadan, Germaniýadan, ondan gelen neme şolun ekonomikasyny finansiýerdi diýende. Onu öldürýän, o da ýa-ni ykdysady abarotyň içine giren nokta. Bu döwlet nädip çydamaly? O guruluşy edenlerim Türkmenler däldi ýene. Şoň pulundan guruluşy ýene däldi ýa-ni şonu aýdym. Ol önümnim yani birat gurjak bolsaň bu topar material gerek. Tamam. 95-96% daşyndan gelmeli. Mermeren plitkatan yani elektrik hima lampıçkatına çenli. İtlendik jaýalyk göräň 95-98% daşyndan gelýändir. Ne? Ykdysadyet göremezler beýle. Mümkünem däl. Oyun oynaýarlar. Sapara men pikirimçe. Yani oyunum dällärinin diýme men bu sebäbini aýdyp beren. Yani bir goşa adam diýerler. Bu 100 mi? Şolar yani hiç zat etmän diýeli. Öndürýän atlary ýokda. Şol adamlar bir kuruş öndürýän atlary ýok. Öndürmän geçsin. Yönü bunun delilleri var da. Yine şolar kazanýa ne bir jan içinde oturan adamlar vardır. Onun minister näme diýip bir topar eline gudurot bar adamlar diýerler. Milisiýa eýlek. Şolar demlenýär. O kalan atlary bilen işi ýok. O beýlede ýanky milyardlap, trilyardlap yani gelmesin, nemetmesin o da atlar bilen işleri yok. Öyle yani Aşgabat'ın teritoriyasından başka teritoriyadan gören okur, tanan okur, bilen okur.
bilme mümkünçülükleri yok. Aşağıda rahat yok, bağdatı yok. Onu altyapının yokluğunu, hem yokluğunu esas sebep şudur. Kellelerine de yankı taşından gelip bırdatlar Mehmet diye de özün kemesine rahat yok. Yani köylü alak. Yani altına da köylü var. Şuları alaki diyen bir sok ya. Onun yani şovhunlu nemeleri oluyor, et oluyor da. Kâreleri. Dine şoň üçün ben 5-6 milyardın yere sok ya. Onun 60%, 70% daşarı yurtlu cüsüne oyun. Burun. Bir maşin tatandır, traktör tatandır. Vaatımızı utoruya diyorlar aydın bu bakımrak utormasak. Bizim de bir keserler. Ne hemen vakti dolduk geliyor. Bu gurrunu sonam devam ederiz vatandaşlar. Şu biz esasen bir enter Taze Türkmenistan'a geçip bilmedik iç dünyası hakkında. Onun indiki gepleşiklerden de devam eder.